Salam, hormatly yurtdaşlar. Bugün 14. may 2024-nji ýyl. Indi geçen bir hepdeň dowamyna, ýagny 7. maýdan şu güne çelli dünýäde bir topar syýasy wakalar bolup geçdi. Şol sany Türkmenistana degişlisem bar, halkara tema degişlisem bar. Men şoluň üstüne gysgaç terde durup geçip sizi tanış etmekçi bolýan. Gelin onu 7. maýdan başlaýlyn. 7. maýda Orsiýet Federasiýasyna ýanky prezidentiň kasam içişlik dabarasy boldy. Ol prezident wezipesine 5-nji gezek Vladimir Putin tasdiklany. Ilkinji gezek ol 1999-njy ýylda premier minister wezipesine bellenli. Soň 2000-njy ýylyň mart aýyna Orsiýetin prezidentligine saýlandy. 2 möhlet 4 ýyldan oturdy. Soňra öz ornuny ýanky Medvedew tapşyrdy. Dmitri Medvedew. Medvedew prezident boldy, Putin 4 ýylla premier minister boldy. Medvedew prezident döwrüne konstitusiýany üýtgedip prezident möhletini 4 ýyldan 6 ýyla geçirdiler. Şoň esasında da ýene de Putin 10 ýyl, ýagny 6 ýyldan 2 gezek ýene de şol wezipeni saklady. Innem ýa-ni şol geçirilen saýlawyň netijesinde saýlaw diýip aýdýarsa ýön o taýda garşydaş bolmasa 24 ýyl 25 ýyl häkimet öz elinde saklap dursaň garşy durjak adamlaryň birini türmede gümürtük ýagdaýda ölü tapylsa biri beýleksinem ýanky nadejdyna durly bahanalar bilen saýlawy goýbermeseler ondan o taýda näme diýip o saýlaw diýip aýtsa özüni tasdiklamak bolýar. O beýleki ol gaptaryna goşulan araban gaptaryna goşulan gürjüler ýaly olarda 2% 3%den artyk masset ýok. Ol elmi dama şeýledi. Ol bärde Türkmenistanyň eksperiment görnüşine gurban ol gaptaryny halkyň ýadyna oýuny bolmadyk partiýalardan partiýalaryň wekillerini goşuşy saýlawy bilen şol. Onun üçin 7. maýda Vladimir Putin 5-nji gezek tahta mende, ýene bol 6 ýyl möhlet. Demek eger şu 6 ýyl otursa Orsiýetiň taryhynda iň köp ýanky körseýelen şahsiýet boljakdy. Indi bärde şol aýdylmaly zat konstitusiýa meselesi barda. Görýärmi şol ýanky SSR kylany Orsiýetde de biz öz başda biz garaşdy bizni öňküler ýar Sowet respublikalaryny biz iýdirjekkäl, biz olary geýdirjekkäl, biz olary kömek etjekkäl dip nadaralyk etdiler de. Emma o taýda kim iýdirdi, kim kimi doýurdy, onyny elime hasaply biz aýdyp biljek. Türkmen halky hiç kim elinden minnetil çörebiýen ýer ýok. Gaýtan tersine 150 ýyl ogly Türkmeniň ırsyny agyndan kakyp alyp otyr Ors imperiýasy ýa Orsiýet imperiýasy. Onu subut etmek üçin ulukan aklam gerekkel, onu faktlaryň üstüne getirip bilýär elmede. Indi şol SSR yıkılandan soň bulanam öz konstitusiýasy boldy. Hene barın gidin öz günüňiz öz başyňda näýil görseňiz görüweriň diýip Ýeltsiniň aýdan sözleri we alyň demokratiýa näçe gerek bolsa. Son gördüler bolanak bulan hazinasyna pul ýok. Sebäp o hazinalar doldurup oturan beýleki respublikalaryň ýanky Orsiýet daşynaky respublikalardan birinden gaz gelýän ebit bilen beýlekisinden ýanky ýer asy baýlyklaryň toplumy gelip dur. Başga ýerden ýene de bir zatlar gelip dur. Ukrainadan bütün Orsiýetiň iýjek etönümü, buğdayımı, çöregimi SSR'e yetecek. Kazakstan'ım şoň ýaly maly dünýä saganak soýuz üçin üçin. Bulardan diýini bol, indi nädip ýygyny aljagyny bilmän ýuwaşlyk bilen şol ýanky öňkü SSR respublikalaryna ýol başy bolup galan kommunistler basyp başladylar depesinden. Şol sany biziň niýetimiz. Ol Orsiýetiň tabylygyny çykan adam da ölýän çağda şolaryň tabylygyny şolaryň diýenine etip geldi. Indi uruş başlandy. Orsiýet Ukrainanyň üstüne çözdü.
Ukrainada öňkü Sowet Respublikasy. Ýa-ni eser ýykylanyny aýdyldy. Her bir respublika şuňky serhet çägine galya hiç il dawa janjal bolmalar. Biz ene parahat ýol bilen aýrylşýar. Şo parahat ýol bilen aýrylşmak üçin etjegem şo ýa-ni guralym SNG. Soюз независимых государств ýa-ni garaşdy döwletleriň beleleşigi. Şu meseleler öz aralarynda ýekelikde mi, umumlukda mı çözmeli, gepleşiklerimiz bilen, diplomatiýa ýolla bilen, uruş dawasy diýip şu SNG şon üçin döredil. Putiniň aýdan sözi bar. Olam şu taýdy diýen sözi bar. Prezident bolup gelen 2000-nji ýylda. SNG ýa-ni şol parahat ýolla bilen aýryşmagyň ömesi, guraly diýip. Ha bolýa aýryşdylar. 1993-nji ýylda ýa-ni Ukrainanyň ýadro ýarary bar, atomly bomba olurdy da ýerleşdirilendi. Iň uly potensial Orsiýetden soň Ukrainada bardy. Soň Kazakstanda bardy. Sowet respublikalarynyň 3-sinde, 10 3-sinde ýadro ýarary bardy. Iň şol Orsiýetden soňky ikinji köp uly ýaragyň jemlenen ýeri Ukraina, soňa Amerika, Angliýa, Orsiýet, Ukraina 4 bolup şertnama baglaşdylar. Beýleki 3 döwlet ýa-ni Agdalan 3 döwlet ýa-ni Ukraina ýa-ni bular garant boldular. Biz sana ine arka durýas. Sen şu ýaraglary Orsiýede tawşyr. Sen üstüňe bir ýerden bir ýaly çotsa ýa hop awansa harby hop biz seni döwletiň goldaýas diýip memoranduma gol çekdiler. Budapeştde 90-njy ýylda. Şolum gol çeken 3 döwletiň biri ýagny Orsiýet Federasiýasy şertim şahym edip 2022-nji ýylda dolu uruş emesine geçdi. Çäresine geçdi Ukrainanyň garşysyna. Ýöne öň ýanyna 10 ýyl ozal şuň kuwundan hasaplasak 2014-nji ýylda ene adamlar şoňa Orsiýada geçecek diýe näme diýe ýa-ni Krim Yarımadasy biziňki bolmaly Yekaterina II söwüşip Orsgany dökülip azanyň toprağymyş bizde bolmaly diýip Krim hasabyna geçirdiler. O taýda Krimde de Sevastopolda Ors goşuny ýa bazasy durdy. Şol adamlar eller awtomatly köçe çykdylar, halk beýlerin kim garşy durjak. Şolluk bilen şol 14-nji ýylda Krimde mesela geçirdik öz hasabyna. Ondan Donetsk bilen Lugansk oblastlarynyň öz adyny aldy. Sebäp näme üçin? O topraklarda kömür ýa ýarasy baýlyklar bar, başga da. Şol gözüňe tutup aldy. Ýöne şo ýerlerde de şol Yekaterina II döwründen bäri soň şol sürgün edilen adamlar bar ýa gaçyp giderler bar, kazaklar bar, beýlekler bar, kazak şol olaň Orta yarım degeçlik kazaklar ama asli olan bir böyle Ukrayn kazaklar, bir böyle Kuban kazaklar, yine bir böyle Krasnodar kazaklar. Gara şol kazaklar yaşayan velayeti bular ama o soňky SSR'in 70 ýylyny garaşdyrylgyň 30 ýylyny yerin üstüne çıkan halklar şol yerin aşağına şahtada kömür gazyp aglabasy şol garaşdy işlän millet bolar. Şahtýarlar. Men olar gowy bilýän. Şoň üçin aýdýan. Şolaňam şo baýlygy bilen özüne geçirip, oňam ýarsyny aldy, Donetsk oblastynyň Luganskiň köp bölegini aldy. Galandan men aljak diýip, şol Odessada biziňki bolmaly, Harkowam, Zaporojyeda, Dneprom diýip, ýa-ni natsistler bahanasy bilen Ukrainanyň üstüne çözdiler. Natsist diýmek näme? Onsoň şola barmy aýdylşýaly. Menim ýurtdaşlar şol Ukrainler bilen ýakyndan soňky 30 ýyl bir ondan öňem şol SSR zamanynda 14 ýyl pawon götürdüm diýdim. Şonu da Ukrain eskerleri, ofisiýerler bilen kän gulluk etdim. Men şo halkyň içinde faşistem görmedim, natsistem görmedim. Ýöne bardy milletçiler, öz milletine güwenýän, öz dilinde gepläsi gelýär Ukrain dilinde.
Olan şeýle bir şerin dili bar, şeýle şerin aýdymlary bar. O Slavian dilleriniň içinde iň ýakymly, golaga ýakymlysy men şol Ukrain dili diýip hasap edýän. Sen kim dinledin de olar ýa deňeşdirmek üçin. Onuň medeniýetim oňa orsunkudan kan üýt köşük. Olar bir zähmetkeş halk hakykatdan. Yer işi bolsun, gary iş bolsun, ag iş bolsun tapawdy ýok, şol öz maşgalasyny düzeltmek üçin o ýaşaýyşa ymtylyp beren millet ýaltalyk edip, bihepbelik edip ýaşan ukrainler şol mene göre mak bolsa bir umumy 100%-iň içinde ýa 5% badyr ýa ýokdur. Şolar ýaly bir tertipli şeýle bir öňde görejilikli millet. Onsoň ukrainler ýanky geçen ikinci Jahan Urşunyna da şol SSR-iň hataryny faşistlara garşy söwüşde iň uly ejir çeken ikinji halk diýip hasap edilýärdi o ors milletinden daşgary. Ýöne urşun köpüsi Ukrain territoriýasyny alyp barlansaň o taýda grazdaniýlatyň näçe sözlü näçe gal ol belli däl. Ýöne indi şu taýda da öz aralaryna Slavian halklary urşýardy. Ozal SSR ýykylyna ýurtdaşlar şular ýaly propaganda öredildi. Gaziýet jurnallarda Orsiýadynkide Ukrainanynkide bir bölegini ýanky esasan Orsiýadyň soň Belarusda birazajyk diýen zatlary ine bulardan dyýynlyk bilene bize Merkez Aziýa halklarym gerekkel. Çurka baran bular ilmsiz bilimsiz bize Kavkazlarym gerekkel. Bize pribatlarym gerekkel. Ine biz 3 tane dogan, 3 tane Slavian döwlet biz öz başlyk boljak, biz öz başymyza ýaşajak, işlejek tehnikamyz bar, nämämiz bar, planymyz bar diýip ine kan bular şeý diýip döşün gaýşar diýip äsgermezlik edip biziň haklarymyzyň üstüne mızawat baryny atdylar. Onu siz şoň kun ýaşlar bileňler. Ýöne şol döwrüň ýaşlary biz bilýär. Gaziýet jurnal okamysyň. Ýene ýazan zatlar şo bol. Ay gabur bolsun, gidýän bolsa bize şola gerek geldik bu. Ene ullanlar soň garazyňdyk etdiler. Emma ol bu halklar ayağa galyp başlady. Ýerasy ýersi baýraklaryny özleri eýeli geçjek boldy bileňem. Ene Türkmeniň bir sözü bardy. Ýetimiň agzy aşa ýetenne burnu ganar diýdi. Biziň kim şo boldy. Garaşsyzlyk, allyk diýdik. Öňküden beter güne saldylar. Biziň şuma jogapkärçiligi ýok SSR-iň. Ozal Moskwa diýip arada bolýardy aýny ýerli başlyklaryň üstünde. Ana günüňizi özüňiz görüň diýip. Oly diňe ýerli başlykdan bokurdagyndan tutdy, özüne gerek başlyklar oturtma, ýani dikme serdarlary goýýarlar, şolaň üstü bilen. Ene öz mysalymyzda Türkmenistanyň ähli baýlygy ene soňky şol 33 ýylla akyp gidip oty Orsiýada. Hiç bir hasapsyz, hesipsiz, tölegsiz. Isleseler berýär, ölmez özi islemezi bar hana halkyň nädip ullanýan bolsaň, ullan şoň agzyna akyn kakyp alyp şoň ursgynyp, ine şoň ursat berýärsi ene başyna goýberdiler. Ene düzgün tertibiň ýoklugy şondan ibaret. Enne 7-nji maýda Putin ýene 6 ýyla tasdiklandy. Enne şol öňkü durmuş dowam edermi? Türkmenistan şu Putin'in saylanmagy bilen ýa dowam etmezmi? Tasdiklanmagy bilen. Ene şu maňa iň gyzykly mesele şol bolupdyr. Size de şol bolmaly. Men düşünüşime göre. Sebäp öňkü şol Putin şol oturjak bolsa 6 ýyla diýmek şol öňkü durmuş dowam etmeli. Putin'in puly ýok. Hem okuýaragy gitdi. Galanyň ene şol biziň döwletlerimiziň hasabyny, şolun gazyny neftini öýle satyp şol puluny da ine özüne gerek okýary galýa, öz halkyna hak töleýär ýa uruşa uğradan eskerlerine hak töleýär Ukrainaň garşysyna. Bar şu zatlaryň hemmesi bolup duranlar. Enne men pikir edýän bu dünýä iki bölünip bir näçe gede gaýdypdym öz pikirimi. Biz eýýam 3-nji Jahan uruşuna girdik diýip. Şol 14-nji ýyldan bäri biz eýýam girdik 3-nji Jahan uruşuna. Ol ýoş-ýoşdan tutaşyp gidip barýar o döwletde, bu döwletde kapitalla eýledi, beýledi. Indi 3-nji Jahan uruşy has hemmetçik gönü ýokary derejeli fazasy diýip aýdýan ýa basgançylygyna ýetdi. Indi gönü gany küçükli söwüşler başlandy.
7 ayın Putin kasamışdy. Şol gecede eýem Ukrainaň şäherleriniň üstüne ýagdyr bilen bombalaryny ýagdyryp atýarlar. Tapawdy ýok, ol grajdan obyektlarynyň üstüne düşdümi, adamlaryň ýaşap oturan jaýlarynyň üstüne düşdümi, ýene başga bir ýeremi, harbylaryň üstüne başga tapawdy ýok. Tapan tupan ýerine oklap başladylar. Ene şolluk bilen uruş üçüncü aýgytly fazasyna girdi diýip hasap edýär. Ýöne dünýä iki bölünni. Ýewropa birleşigi, Ýewropa döwletleri, NATO ýaranlygy, şol sany Amerika, bular ýa-da ýene-de bir näçe orlarça döwlet Orsiýadyň özüni şu derejede basyp aljy görnüşde alyp barşy bilen radylaşýar. Indi söwüş ýa uruş soňuna çeldi gitmeli. Indi şu bir saklanyp duranda bir bomba ýa bir okyara gelip şol NATO ýararlygyny ýa-da Ýewropa birleşigine giýilen döwletden üstünden biri düşen güni şo gün onsoň bulan hemmejigi Orsiýadyň garşysyna näme eline ýarag bar bolsa ullanjagy görnüp dur. Onu aýtmak gerek. Orsiýadan haýwa tatýa sizler şu Ukraina kömek edip içine bir eskeriniz salsaňyz, meselem koalisiýa, Macron aýdýar da, bu Fransaň prezidenti Emmanuel Macron men ne gerek bolsa diýe, ne diýe Fransuz eskerlerimi Ukraina saljak diýe. Orsun garşysyna uruşmak üçin. O Putin'e aýdýar, töweregine nakly. Eger şunu şeýtseňiz, onu bir ýadro ýaragyny ullanjak diýip. Ýadro ýaragy ullansa da, diýmek bütün şu ýer şary pytraýmaly. Ondan ol Putin'in kellesine gelenini beýleki döwletler etdirjek mi ýa ýok? Muny sonra özüňize berin ýurtdaşlar. Aýdyl birinji şol howannary Putin'in Hytaý. Hytaýda da 1,5 milliard ilat ýaşaýar. Indi şu Putin'in sözüni gögertmek üçin ýer şary partlatmany sonra ursat berermi ýa bermezmi? Olary näme gerek bar? Şoň üçin Putin'in diğer öz aýdar özü goýar, ýöne lokal kiçenrek yerlerde ya Ukraina'nın bir yerini bir hökman uly atamny ýaragdaly taktiski ýarag ullansa, onu bularam aýtdylar, sen şonu Ukraina'da ullansaň, onu sen Kremliň üstüne garaşy ber. Hytaýyň gulagyndan çeken bolmaly, sen beýdi konflikti uzaga çekmede, uruşy çaltyrak gutar, nähil gutar ýanmalsaň, biz sana şol diplomatik taýdan ýa terden kömek edeli, ýöne sen ol gyzyl ýadro ýaraň bilen haýwa tatyp oturma diýipdirler-de. Soňky şol bilermeliň berýän maglumatyny şular ýa netije çykýar. Indi 9-njy maýa geldik. 9-njy maýda näme boldy? 9-njy maýda Putin şol öňkü däp bolşýar, Ors imperiýasy bir ýaragly güýç, Hudaý biziň tarapymyzda, ýeňiş elmeden biziň arkamyzda diýip şonu geçirdi. Bütün beýik watançylyk uruşy diýse, biz emma 2-nji jahan uruşuny köp döwletler koalisiýa gatnaşdy. Olaň eden işlerini aýdanak, bu sapar genelmalda tribunadan Putin Ukrainanyň u harpyny tutmady ýa Ukraina halkyny. Ýeňiş ol gazanylan ýeňişde, ýa faşistik Germaniýa ýeňilmäse de bar eden goşulan ýa milletlerin içinde Ukraina eserleriniň paýy gaty uly. Bilemek men Orsun paýynyň näçe bardygyny, ýöne Ukrainanyň gaty uly we köp. Ýarag meselesine giýje güni fronta kömek etmekdedir. Soňraky ýyllarda da näçe şäher ýa-da gahrman şäher diýip ad alyndy Ukrainada. Biriniň madyny tutmadyny şu ýanky geçen paratdy. Diýmek ol ýeňiş parady kime degişli bolýar? Diýmek Orsiýada ýa Orsa degişli bolýar. Galyn millet ýok. Şol sany biziň türkmenlerimiz ýöne ady tutulmaz, ýöne wekillik getirdi ol ýanky. Dikme serdary ýa satlyk serdary. Olam in için ýakýan ýeri oň döşünde Georgievska lenta bar. Şol sary hem gara renk bilen çyzylan lenta. Şol Orsiýet imperiýasynyň Georgievska atly medalynyň orderiniň emesi şol lentasynyň nyşany üstüne goýulýan. Demiriň ýokarsyna da kylýan nyşan şol. Georgi diýmegem kim? Georgi Pobedonosius diýip bilen emesi bar, ýanky
Näme diýen bir ırym edýän bir şahsiýet bolupmy, bolmanmy ol Bibliýada ýazylypmy bolan mesela Kur'anyny ýa özleri tapypmy ene şol ýanky ýeňişiň ýemesi ýa şahsiýeti ýörgi atyň üstünde dur, elinde de naýdasy naýdan ujuna da ýylan basylgy dur, ene men düşman şeýdip öldürýän diýen ýermen oň ýemesi kartinasyny gördüm. Ene şol şahsiýete bagyşlanyp çykarylan gahrmançylyk ordeni, Orsiýet imperiýasynyň o Akpaçaň döwrüne aňyrdan gelýär. Biz bilmän türkmenler şonu şol imperiýan ordeni, imperiýan medaly diýip bolupdyr paça döwrüne soň ýitip gitdi diýär. Ýöne biz şol Georg ordeniniň lentasynyň aňyrsyny, manysyny näme ýatany bilmändir. Şol orden 1-nji, 2-nji, 3-nji derejeli orden. Soňra şol ordeni gabatlap beýik watançylyk urşy ýyllaryny diýip aýdýarsa, biz özümiz bir SSR adamlaryny aýdylanda şonna şol ýanky Georgowski ordeni garşylyklayan ýa dowamaty hökmünde bizde de orden Slavy diýilen orden çykdy. Şöhrat ordeni. Olam 1-nji, 2-nji, 3-nji derejeli. Ol diňe eskerlere berilen orden. Ofiserlere däl, soldatlara, eskerlere görkezlen gahrmanlyklary üçin. Şol 3 derece ordeni bolan esker ýanky gahrman adamyň edil emesi bolup durdan. Deň tarapy bolup dur, ýa deň tutulýar. SSR-iň ýa Sowet Soýuzynyň gahrmany bilen o ýanky 3 ordeniň eýesi o ýanky hormaty den. Olam şol orden bilen jemi filalynyň adam sany 1 milyon. Ýöne şol 3 derejesini alanlarla umumy berilen orden sany 1 milyon. Şoň üçüsini 100 adam alypmy, 1000 adam alypmy, men elimde şu ýa şol maglumat ýok. Ýöne umumy şol orden bilen filalynyň uruş ýyllarynaky eskerleň sany 1 milyondan geçýär. O şol sanyň içinde biziň türkmen eskerlerimizden bar. Enne şol lenta nirden çykdy, nähil belli boldy. Indi menem 14 ýyl harby pagon götüren adam. Ay bolsa bolupdyr imperiýada, soň ene uruşda görkezlen gahrmanlygy üçin ýanky şol Şöhrat ordeniniň lentasyna da şular ýaly şol sarymtyl renk bilen ýanky gara renk utgaşyp gelýär. Biz şonu ata-babalarymyzyň görkezlen gahrmançylygynyň subutnamasy diýip kabul edip geldik. Emma mundan näçe wagt boldy. Özüme degişliğini aýdym. 2 ýyl bolana goýdyan ente. Ene çykardylar bir ýerden şol Akpaçaň döwrüne Türkmenistanyň ýaýna Göktepe galasyny basyp alynanlardan biri ýörüte medal çykarýarlar. Zawziaty krepasti Göktepe diýip ene şoň medalyň ýüzünde de ýanky şu Georgowski lentasy durar. Ya da yenem bir çıkarıptılar medal näme diye o ýanky Orta Aziýa edilen harby ýörüş üçin çıkarılan ýörüte medal. Oňa ýüzünde ýanky şol Georg lentasynyň simboludur. Ine ýa 2 ýyl bolana şu zatlar görün. Onu genellik näme üçin ýurtdaşlar sonra barda hemmemizin näme üçin biziň döwlet ýol başçylygymyz, hökümet ýol başçylygymız, Türkmenistanyň partiýa ýol başçylary diýeli, kolhoz başçylygy diýeli, ýenen bir diýeli, goltugy 2-3 tane diplomlar diýeli, alymlarmy, taryhçylarmy, ýene görlähetmi, ýazyjylarmy, jurnalistlarmy, hiç birisi ine şular ýaly döwürde Göktepe galasyny ýa-da bir Gazawat urşuny ýa Orta Aziýany basyp alalaryny ýa boyun egdirelerini şolda da döredilen döwlet syýlagyny Orsiýet imperiýasynyň ýüzünde şol Georg lentasynyň emesi bu nişany bar dedi. Demek şol nişan, şol medal, şol öldürülen Göktepe galasyny gyrylan milletin ene
ýatlamasy hökmünde, Sowgat hökmünde ine Ors imperiýasy öz jellat eserlerini paýlap beripdir. Şondan soň nenen edip kestin çekip onu şol fiýlagy ýa şol lenta ýa şular ýaly edip halkymyzy horlan milleti imperiýaby hormat goýmaly. Bilemek kim nähil pikirdi. Menne düýbünden hormat gutardy. Ýoksa menim 14 ýyllap pagon götüren adam men pikir etdim men öz watanymy gorýan. Şol olmaz respublikanyň biri ine biziň öz Türkmenistanyny halkymyzyň iými sala durmuşyny daşyny gorýar gerek bolsa janymyzdan gurban edersip. Harby kasamyz bar. Ýöne bular şunu özleriniň şol George lentesi bilen biziň halkymyzyň jelladynyň döşüne dakylýan lenta şol. Ine munam için ýakynýan ýaly ine bir ala samsyk ogly bar gurban bolyň atasam özüm ine bular ine döşünden ýa 9-njy maýda şol Georgowska lenta Putin bilen elleşip dur. Ine öz halkynyň jelladynyň simbolunu öz döşüne götürýär ýüreginiň üstünde. Ondan şular adamlar Türkmeni wepaly, watana ıgrarly adamlarmy ýa dönüklermi? Onu siziň çözgüdüňize goýýan. Ine hakyky dönügi ýa ine watan satan ýerler solar şu. Aýdyň hany. Göktepe galasynyň ine şu taýda şehitlerin sünkü ýaýrap ýatyrdy. Men bilýän 90-njy ýyllarda. Ine şolary görüp görmezlige salan ine Göktepede bir at gaýtarym aňyrda oturan ine bawaryp owasynyň ine wekiller şular. Atalalar. Diýmek olara ol adamlaryň gahrmançylygy gerek gel, o şehitlerin watan üçin döken garlarym gerek gel, çeken ejirlerim. Şoň üçin bular şol Göktepe galasynyň basyryp alynan günü var 10-njy ýanwary. Gurbanyly gelenden soň onu hana oktýabr aýyna geçirdi. Şeňmi? Şonu oktýabr aýyna geçirdi. Näme üçin? Sebäp Ors aňyrdan buyruk berdi. Sen şu ýatlama günüňi aýr otaýdan sebäp halk Orsuň garşysyna soň çykyş edip başlar sebäp taryhyny bilsedi. Medallaryna giýdak geldiler. Şol Türkmenler basyp alarlyk üçin çykarlan medali. Şowardy hiç kim aýtmady. Innem 10-njy ýanwary aýyrşa taýdan dip, onu aýryp umumy matam günümi, ýatlama günü dip, hana 8-nji oktýabra geçirdiler, 6-njy oktýabr başlar. Ýer titreme, Aşgabatyň ýer titremesini wepat bolan gününe dip gabatladylar. Göktepe galasy ondan öňdälmidi? Göktepe galasy öz watanyny, öz topragyny goran gala dälmi ýa oň üçinki gerçekler Türkmeniň gelejegi üçin gan dökmedilermi? Ine şunu edip oturany mene atalagy. Ondan kim halkyň düşmany bolýar? Kim dönük bolýar? Şoňa her biriňiz özüňiz jogap taparsyňız. Ine 9-njy maýy değişleti şol. Sonra ýene näme boldy? Şol bir wagtda geçen bir hepdede ine Türkiýede näme akgoýum näme bol? Şo taýda 800-den gowrak diýdiler Türkmen iş migrantlary 3 aý 4 aý zähmet haklar tölenmäsen iş taşlaýyşy gylan edipdirler. Şo taýda brigadirlaryň biriniň gulak düýbüne beripdirler. Şol mesele ine ullakan öwrüli biz üçin bir syýasy diýbaýsagym boljak dep halkymyzyň durmuşynda men ne gören zadym bolsa geçen hepde kemine bilen ýani geçiren söhbetdeşligimizi aýdyp da sonra jogapdy. Men şonu şu 90-njy ýyllardan bäri açyk gören halkymyzyň ine şu iş taşlaýyş öz hakyny talap ediş formasyny ine 34-35 ýyldan soň görüp oturmam. Ine şular ýaly ýagdy, ine olaryň häziram ol iş dowam edip dur. Häzir şerlik bu işçileriň haky heçdegi tölenenak şu guruluşymy ýa-da işçilerem ýol başçylyk edýän adamlar başda 5 günden soň
5 dowamyny sizin hakyňyzy berer, hesaplaşar diýipdir. Soň ýene bir hepde garaşyň diýipdirler. Garaşy diýip, ýuwaş-ýuwaşdan adamlaryň gahar gazaby köşeşýänçä hemem şol adamlaryň içinde kim adamlary iş taşlaýsa çagyrypdyr, kim nähil şo taýda gürrüňler edipdir. Şulary bilmek ýa ýsirganmak üçin özüne satlyklaryny şolaryň arasyna sokýarlar. Şoňmy? Indi şoň üçin şu wagt tutjak bolýar. Ýöne ştaýdan berjek maslahatym şo iş taşlarlary tä soňuna çely durmasaňyz siz ýeke edilýän aýryp ýoguňyza ýanyr diýip aýtmaýyn. Adyňyz çykmady ýaly ederler ne ýurdun içine ne ýurdun daşyna. Nähil formada olar şu ýeme jenaýaty gurunjak onçasyny bilemek. Endi siz ştaýda bir ýumruk bolup orta çykdyňyz, hemmeňizden bir ýumruk bolup birek arkasynda durman başar. Şol işleri 90-njy ýylyň başynda 91-nji ýylda ene Gazarbadyň işçi kollektivler, müňläp işçi kollektivler etdiler. Yeňişinem gazandylar diýjek bolýan zat. Ýöne o döwür olaň arkasynda duran deputatlara mady şäher ýol başytan bardy. Ýöne siziň arkaňyzda özüňizden başga şumal durjak adam ýok. Siz birinjene öz ýurduňyzda da, döwletiňizde da, ikincidenem siziň döwletiňiziň ýa Türkmenistanyň ilçihanasy sizden 50 bizar siz bilen işi ýok. Emma bir gün ölseňiz olar farky ýok. Sebäpsiz ozal ýurtdan iýesiz galan adamlar hökmünde gul mesela keşfine sizi degerdegmez bolar bolmaz aýlyk üçin ýurdun daşyna çykarlan adamlar in gara işi size buýurypdyrlar şo guruluşykda. Ona maýdy otyrlar. Yerli türkler bilen siziň aýlyk tapawdyňyz 2-3 eset tapawdyň bardygyny aýdyp otyrlar. Şol bir edilýän iş üçin. Ene şeýdip siziň insanlyk mertebeňizi garajdarlyk hak hukuklaryny ýere sokup atýarlar, ýurdun daşynda. Sebäp ýurdun içindäki halk, ýurdun içindäki goşadyrlar içindäki hökümet adamlaryň hak hukugyny goramasa, diýmek ýurdun daşynda bilen hak hukugyny äsgerjek bolup duran ne döwlet, ne hökümet, ne de edara ne gorulma tapylar. Ene şu mesele häzirlikçe çözülene näme netijesi bar bolsa hana biziň Heseýem kanalymyz bar, ýigitler bar, gyzlar bar, şo taýda meşgullanıp beren. Ýygy giderli size ýetirerler. Indi ýene bir mesele bar. Ol ýanky ýadyňda düşýär, 7-nji oktýabrda başlan 7-nji oktýabrda geçen ýyl ýanky Palestin tarapyndan Hamasyň söwüşçileri näçe müň raketany atyp, onu çalış edip, terk edip bolup 1200 ýa 1300 olay adamy şo taýda ýanky Israýlyň territoriýasyna Israýilleri urup, ýenjip, zorlap, otlap, ýakyp, ýandyryp, atyp, öldürüp, ýene-de 250 diýdim, 260 tane ýesirem alyp gidipdirler ýanlar bilen. Ýöne şolaň içindenem häzirki şu güne çelli 100den gowragy öldürilipdir galanam, 150den gowragy häzirem şolaň eline ýanky ýesirlikde saklanyp durýar Hamasyň. Israýilem ene şolary bilen hiç şolar bilen oňşup ýaşama mümkinçiligimiz ýok. Şert töretdik, kömek etdik, iş berdik, gatnaşyk gurdyk, aýlaryny salyp berdik, mektep açdyk. Gara etmedik zadymyz ýok, tehnika berdik. Ýene de şondan soňra gelip biziň üstümize şolar ýaryp hüjüm edip biziň halkymy gyrýan bolsa biziň Hamas bilen dogry belli senetçik, soňra bularym çykarjak şo territoriýadan ipine. Öme çalyş edip yer bilen ýoksan edip atýarlar Gaza sektoryny. Uruşda snaryat ýa ok adam saýlanyp kimiň depesinden ýense şolum göpat bolýar. Bir Hamas näde bulunýar? Adamlary galkan edip bulunýar, garajdan adamlary. Ayal, eftat, ýanky çağı, garry, gurty, garajdan ýylat elinde entek ragatkadan başga hiç de tutmady halky. Özüňünü ýanky galkan edip tutup özleri meni ýeňseden atýarlar da. Şoň üçin olaram aýtdy garajdan ýylaty ýa çykyn gidin ştaýdan, ýoksa bizini yer bilen ýoksan etjek şäherler diýe. Şonam edip atýarlar.
Ine şu kuna şerli ölenleriň sany men anyk aýdyp biljek ýöne 25 000-dan geçerligi belli. Oň üçin çağalar, aýallar, garrylar, ýani grazdanylar. O hamazyň yemeleri ýanky eskerleri olar ýeriň ýüzünde görünen näçe olar şol bütün dünýäň eden kömek puluny şol ýer zeminler gazyp şo taýda ýeriň aşagyna bunkerlerde şo taýdan kämaha çykyp Israil oka tutup ýene-de ýeriň aşagyna girip ene şey dip şular ýalyny bir uruşyňam namart görnüşini alyp barýarlar. Ene innem şu zatlary görüp hiç bir halk isle Türkmen bol, islesen Türk bol ya Amerikanly bol hany hiç bir halk islenek garajdan adamlaryň ilatyň ölmegini. Ölýän bolsa uruşda elleri ýaragly iki tarap aýsam bolsa armansy uruşda ölmeli. Ol gülle kimin paýyna düşüpdir, ol başga mesele ýöne. İki tarapyň hem deň hukuky bolmaly, eline iki tarapyň hem ýaragy bolmaly. Hem gorunmagy, hem öz düşmany ýok etmegi. Ene mesele men şeýle düşünýän. Ýöne bular ýa-ma garajdan halky, ilaty eline hiç tat ýok. Adamlar öňüne tutup özleriň bolan ýeňsesinden öz düşmany tüpeňleýän bolsa o namartlygyň ulusy bolýar. Men şuna şeýle. Şol uruşam şu maňa ana hamat alyp barýar. Inni şulan edip oturan işin İsrail'in yüzünden sipeyen devletler ya milletler, halklar yok, ona maýdaýdy. Olaram ýazgarly. Yani şunça grazdany ilatyny gyrdyňyz dip. Bulara maýdy, bizden akiden şu tutsaglymyzy berseler, ýanky grewalyna adamlar. Olaram beren şol ikiden ýekeden maslyklar noklap otyly, kellerimi kelle salynan ene şeýdi. O belarim özükdir ya. Bu uruş kimem bolsa aňyrda ýeňsede ýa perden aňyrsyna duran adamlaryň oýnaýan oýny. Bu halklaryň oýny da, halklar diňe gyrylýar. İki tarapdan. Üç tarapdan, näçe tarapdan boldy gyrylýar. Hamana bir ýer şarynyň üstünde hiç kime 2 metr çukur tapylmajak ýaly. Kimin koluna näme şol toprak ýaşan agly berje. Gurun täze döwleti, milletler garşyna adamlar ýaşama haky bar, ýeke gezek bu dünýäge gelen insanyň. Ýok, ene gyrgynçylyk etdiler. Innem soň ene Amerika dip ene üstüne şu mar pitçiňe diýdi bilmeýän adamlar. Ay ene şeýle, ay ene Amerikalılar onu tutuşturdy. Meni ýakdy şol uruşam şolar edi bot. Ana Amerikan halky garşy çykyp dur. Şu bolýan zatlar, şu gidip oturan uruşa. Ana universitetde ýa bir aýdan, ay ýaryndan bäri studentlaryny gowgalyň edip otylar. Bularam tutdular, urdular, ýensler, her zat edýär. Ýöne şonda da olur, ýok Palestin halkyna azatlyk diýip. Ondan döwletlerim öz halkyny diňläp şu zatlary çykyş edip başladylar. Inni ses berilişik boldy. Palestina döwlet strukturasy ýokdy. Zona, ine şular ýar zorluk, ine şu taýda Palestinler ýaşaýar, ýöne şular döwletin ikrar edilmedi. Şeňmi? Şonu Birleşen Milletler Guramasynyň agzasy hökmüni, döwlet hökmüni kabul edilen di. Inni 143 döwlet Palestinanyň döwlet hökmüni ikrar edýär diýip ses berdi. 11 döwlet hem şoňa garşy çykdy. Inni Palestin döwleti ikrar ediler. Şo halk, şo topragyň üstünde ýaşama haky bar, hukuky bar, döwlet hökmüne diýip ikrar ediler. Ýöne uruşa bilen ýatarmy, gutararmy? Men onçadan aýdyp biljekkä, boljagyndan bolmajak bolay. Näme üçin? Bular nesiller boýy şo bir-birine garşy goýulyp taýda ene edilýän uruşyň aňyrsy şol din bilen baglanyşykly. 48-nji ýyldan bäri ene şol uruş gutarman dowam edip gelýär. Bir görseň olar bilen üstüne çözdüýär, bularam şoňa jogap edip olan halkynyň bir bölegini gyrýar. Soň olar aýdy, ene biziň halkymyň bir bölegini gyrdy, biziň şulardan aralmaly diýip ýenem çözdüýär, bular ýenem gyrýar. Ine bu tükönüksiz uruş. Bu taýda diňe ýanky tegeleg stoluň daşyna oturup parahat ýoldan çözülmeli. Men şu taýdan başga çykylgan görmek ýa-da şu iki milletem şu taýda gyrylyp gutarmaly, ýa-da şu iki millet şu taýdan göçüp şu taýdan bir dünya medeniyet parkyna urmelimi? Men bilemem. Başga bir topraklardan bulara yer bermeli. Beýdiýsen bilen hiç göçsek gel.
Sebäp şu toprakda ýanky iki diniň, üç diniň ýemesi bar. Näme bi? Ibadat edýän ýerleri bar. Ýa-ni musulmanlygyň onsoň bu ýanky Musawileňem. Nädip göçdün olar ataýdy. Ene ýagdaý şol ýöne ene şu mahal şular ýaly ene 143 döwlet Palestin döwletini döretmelip karar berdi. Bedene ne halklan edýän işi şu hiç kime uruş gerek gel. Şeňmi? Uruş diňe şol başyndaky oturalary öz şahsy wagtlyklary üçin gerek, halklara gerek gel. Ne gerekmejegini ne halklar subut etdi. Ýöne entek uruş gutarana soň näme bilen gutarýar? Onu ne wagt gorkadar. Indi insan ýene bir aýtmaly zat, indi şol ýan başyn aýt şol aýyň ýedisinde Putin ýene de kasam içip öz 5-nji möhletine geçdi. Indi şondan bäri gije güni Ukrainanyň üstüne ýagdyry bilen bombasyny ýagdyryp oty, snaryadyny atyp oty, eskerlerini uradyp oty. Mende var maglumaty görä şol kiçiňräk obalaryň 6-synymy 7-sinimi ene şol geçen 7-sinden 14-üne şuman 7 günüň dowamyna günne bir oban diýip aýdaýlar. Ol oba bilen obaň arasy 5 kilometrdir ýa 3 kilometrdir. Ene şolar ýaly öňe süýşipdirler. Ýöne Ukrainalarym garşylyk görkezýär. Ýetiş birliginden bularym nädir Ýewropa bilen şolara ýaragyny haýdatyp getirmekçi ok ýaragyny garşylyk görkezmek üçin hani şu ýerden Amerikan ýanky döwlet sekretary Antony Blinken ýema Kiýewe bardy. Prezident Zelenskiy bilen duşdy. Şu taýda da aýtdy biz hökmen dolu kömegini eder ýanky Ukraina diýip. Sebäp ozal şol 93-nji ýylda ýanky memoranduma gol çöken döwletiň biri Amerika, beýleksem Angliýa ýa Welika Britaniýa. Olaryň şu öz borjyny ýerine ýetirip ötýärler. Bular daşyndan edemek. Biz ýene şu memorandumda söz berdikmi? Sen üstüne bir hüjüm etse biz sen gorarsy. Hüjüm edenem üçimiziň birimiz bolduk diýdi. Diýmek beýleki ikimiz sen üçüncüň garşysyna ýa-ni Orsiýadyň garşysyna biz dörli çären görürsik. Aýdy ötýärler. Ene şeýlerek ene dünýäde bolup geçýän zatlar Türkmenistanyň taryhyny ýa oň töweregini aýtmaly zatlarken ýurtdaşlar ýöne wagtyny kän almaýyn hana ýam 40 minutdan geçipdir. Dinläniňiz üçin sag bolun. Soraglaryňyz bar bolsa ýazarsyňyz başardygymdan jogap beren. Hemmäňiň gyjanyň rahat bolsun, saglykda bolsun.